YouTube Mirasym kanaly. Öllüm. Köýüp aşyklyk dagyna döde bilmey öllüm. Şeýda bilmen bagyna gire bilmey öllüm. Akly gyzyl gül misaly her göreniň dünýä maly. Siminmeden terjemali göre bilmey öllüm. Benwan göwsüň agyndan almanarly pudugundan ternowça güller bagyndan tire bilmey öllüm. Ganym pitne owadyndan duşmanyň tagyna sözünden şumrakyp iliň gözünden bara bilmey öllüm. Kul bolup hyzmata dursam, aç göllerim doýar görsem, iliň gözü yaman barsam, dura bilmey öllüm. Nowça gül kaddy huraman, golum tersem yetmez arman. Aýşy eşret, bedimi döwran, ura bilmey öllüm. Hanenar diýip çekmişem jan, ötedir ol yalan nöwran. Aşky 5 gün bir arman, süre bilmey öllüm.